Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğrumuz şeýle sorapdyr. Gorsetde okaýandygyny we ol ýerde bir jemaatyň bardygyny we ol jemaaty türkmen oglanlaryň gidýändigini we rabyta diýip bir zat edýändigini aýdýar. We soragyna şol rabyta diýilýän zat näme? Islamda barmy diýip soraýar. Musulman doğanlar bu möhüm sorak. Sebäbi käbir sözde ahun molla pirler halkymyzyň içinde ýalňyş zatlary ýaýradýarlar we käbir insanlaryň din barada bisawatlygyndan, dogryny, egriňi bir-birinden aýryp bilmeýişinden peýdalanyp halkymyzyň içine şoňa meňzeş ýalňyş ýörelgeler ýaýradyp ýörler. Türkmenistanda da bar şu zatlary ýaýradýarlar. Şonuň üçin bu möhüm sorak elimizden geldigiçe bu rabyta diýilýän zatyň nämedigini düşündirmäge çalışalyň. Hawa musulman doğanlar rabyta diýip edilýän hereket sopi bidgatçylaryň edýän bidgat amalydyr. İslam bilen hiç il baglanşygy ýok. Kur'an'da, sünnette, sahabelarda hiç ýok amal diýibinden. Delilem ýok. We rabyta diýilýän amal musulman doğanlar bidgatdyr we şirkdir. Näme üçin bidgat we näme üçin şirk diýäs? Onu dersiň dowamynda açyklap bereriz. We ýanky diýişim ýaly halkymyzyň içinde özüne sopi tarikatçı, nakşibendi diýip ýören kişiler we bidgatçy ahunlar we bidgatçy mollalar we bidgatçy pirler we şolaryň edýän işidir. Şu rabyta diýilýän zat şolar edýär. Hususan nakşibendi tarikaty edýär şol işi. Nakşibendi tarikatyna girsen edilmeli bir näçe ýörelgeleri we ütköşük sünnetde bolmaýan zikirleri we hatmy hajaganlary we rabytalary we şo rabyta da şolardan biri. Şo nakşibendi tarikatyna girsen, şolaryň jemaatyna, şolaryň toparyna goşulsaň edilmeli amallaryň ýol ýörelgeleň biri mene şo rabyta diýilýän zat. Ki ýanky diýişim ýaly Kur'an we sünnetde Islamda ýok. Hiç il asly esasy bolmaýan zat. Bidgatçy sopularyň gowurýan alimleri we Siriyeli şol adam hem şu rabyta diýilýän zat inkar edipdir we küfür diýip aýdypdyr. Onu hem dersiň dowamynda ol kişiniň kimdigini we näme diýendigini öz kitabyndan okap bereriz. Elbetde musulman doğanlar käbir tarikatçy bidgatçylar tarikata giren soň edilmeli käbir zatlary halka gün aýtmaýarlar. Şol pire gol bermeli diýip ýörenler we Türkden baran bir topar we Türkmen sahradan baran bir topar we olaň öz okadan ahunlary we bidgatçy ahunlary üns berseňiz ýa-da eşden bolsaňyz halk içinde näme diýerler? Pire gol bermeli. Şolaň ýaýradýan zat şu rabyta. We olar şu pire gol berip tarikata giren soň edilmeli zatlary halka gün aýtmaýarlar. Beter gizleýärler käbirleri. Sebäbi musulman doğanlar gün aýtsalar halk kabul etmez, inkar ederler diýip aýtmaýarlar. We bu gizlemeklerini hem näme diýip aklaýarlar? Tarikaty degişli käbir ilimler her kimiň ýanyna aýdylmaýa diýýärler. Şonuň üçin olaryň käbirinden bu barada eşitip bilersiňiz, käbirinden eşitmän bilersiňiz. Habaryňyz bolsun. Käbirler ýürüýte gizleýär. Indi görel musulman doğanlar bidgatçylara görä rabyta näme? Bidgatçylaryň özüni gurulasaň, rabyta näme diýsen, musulman doğanlar iki ýyl jogap berýärler. Dogry öz rabyta diýen zatlaryny bilmeýän, tanamaýan, düşünmeýän adamlara bir hil jogap berýärler. Onuň öz dinleýän adamlarynyň öwrenip kitaplaryndan okap nämedigini bilenden soň başgaça jogap berýärler. Dogry bilmeýän adamlara berýän jogaplary şul dini dogry düşünmeýän, rabytaň nämedigini bilmeýän adamlara diýen zatlary şul. Rabyta zikir diýär. We Allah Taalaň weli kullaryny ýatlamak diýär. Gidip sorasaň şumal, ey plan bidgatçy bu rabyta diýen zadyň näme diýsen, şol nakşibendi diýip berenler. Rabyta zikir diýär. Yani Allah Taalaň ýatlamak diýär. We Allah Taalaň weli kullaryny ýatlamak diýär. Kellände pikir etmek, Allah Taalaň weli kullaryny, dürüst insanlar, salih insanlaryň pikirini etmek diýip düşündirýär. Ýa-da näme goşýar? Näme sen ýa dünýäwi zatlaryň pikirini etmeýänmi diýär. Biri diýär öýüň pikirini diýär, biri arabaň pikirini diýär, ulagyň pikirini diýär. Ýene bir aýalgyň haram zatlaryna çende pikirini edip ýör diýär. Bizem näme? Allah Taalaň gowurýan insanlaryň, welileriň, pirleriň pikirini diýärse, bunda näme erbetlat bar diýip bir sada ýöneköy diňe bir pirin pikirini etmek ýalag edip bilmeýän adamlar şeýdip düşündirýärler. Emma musulman doğanlar öz kitaplaryndan häzir okap berjek rabyta diýen zatlary zikir däl we diňe bir weli adamyň ýa-da pirin pikirini etmekden ibaret däl. Bu ýalan gurrun. Sada adamlar azaşdyrmak üçin düşündirýän düşünürşleri. Indi gelin görelim musulman doğanlar bu bidgatçy sopularyň rabyta diýen zatlarynyň nämedigini öz bidgatçy pirleriň kitabyndan görelim. Öz bidgatçy pirleriň kitabyndan görelim. Bu bidgatçy pirleri Türkiýede ýakyn bir ýyllykda ýalňyşmasam
aradan çykdy. Şonuň öz sopulary üçin, okuwçylar üçin ýazan kitaby bar. Irşadul Muridin diýilýär. Bul kişini Ullahan Pir diýip biziň halkymyzyň içinde öwüp ýörenler bar. Şolaň jemaatynda okaplar edip halkymyzyň içinde şol adamy öwýärler. Ullahan alim, ay Ullahan weli bir zat diýip. Yani çişirlen şahsiýet, bidgatçy adam, bidgatçy. Oň tarapdarynyň köp bolmaklygy, ýerine düşýänleriniň köp bolmaklygy oň hak ýoldadygyny aňlatmaýar. Indi gelin göreliň şol adam öz kitabyna Rabita diýilýän zady näme diýip aýdypdyr. Kitaby türkçe elbetde, men türkçesini okap Türkmençe terjime edip bereyim. Diýär ki şol adam Rabitaň edebi diýip kitabyna bir bölüm açypdyr. Ýanky Irşadul Muridin diýilýän kitabyna 97-nji sahypasynda diýär. Rabitaň näme diýil? Rabita muridin murşidi kamilin suratini tahayyüle riayet ile onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. Diýär ki Rabita diýilýän zat sopiň murşidi kamillik bolar, şol öz pirlerine murşidi kamil diýerler. Yani kamil ýol görkeziji. Ki bu murşidi kamil diýen sözüňiz ey ahli bidgat ýalňyş söz. Murşidi kamil Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kamil murşid, kamil ýol görkeziji peýgamberler we hususan iň soňky peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň eger birini murşidi kamil diýip kabul etjek bolsaň, peýgamberimiziň sahabalaryny kabul etmeli. Ondan bärde oturan ýeriňden öz pirine murşidi kamil, yani kamil ýol görkeziji, bir kemsiz ýol görkeziji diýip näme atlandyrmak dogry bir atlandyrma däl. Indi bu diýä Rabita diýä muridin, yani sopiň murşidi kamilin öz piriniň suratyny tahayyüle riayeti ile, yani näme etmeli? Hayal etmeli, gözüne getirmeli. Kimi sopi öz piriniň şekilini gözüne getirmeli, hayalyna getirmeli. Onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. We onun ruhundan niye? İstimdat diýmek medetden gelýär, kömek dilemek, ýardam dilemek diýmek. Şoň diýär ruhundan kömek dilemeli. Rabita şondan ibaretdir diýär. Elbetde bu gysgaça düşünürşi. O Rabitaň öz kitaplaryny okarsa onuň bir näçe görnüşleri we başga da gözüne getirmeli zatlary bar. Yani iň bärkisi şu Rabita diýilýän zatlar barada bilmeli zadymyz musulman doganlar näme eken? Pirini gözüne getirip şoň ruhundan kömek ýardam dilemeli. Indi bu ahli bidgatçylar näme diýip halka Allah ýok diýär, ýöne oň pikirini etmekden ibaret diýär. Ýöne köýje pikirini diýen boldy diýär. O adam gözüne getirýän diýär, şondan ibaret diýip bilmeýän adamlar allaýarlar ki pirler hem şey diýip allapdyr. Okuwçylar hem näme pirleriň ýerine düşüp görler şol ýalanna. Bu dowam edýär. Rabitaň näme diýdiňi düşündirmekle dowam edýär. Murid önce şeyhiniň ýüzüni hayalyna getirir diýär. Sopi, murid diýen sopi. Öz şeyhiniň ýüzüni hayalyna getirir. Şeyhiniň näme? Ýüzüni gözüne getirýär. Oturýar, soň öz piriniň ýüzüni gözüne getirýär. Bilhassa hususanam iki kaşının arasına bakar, oradan feyzin kendi kalbine geldiğini ve sonra bütün vücudunu kapladygyny düşünür. Näme diýär? Oturmaly, piriniň ýüzüni gözüne getirmeli, hususanam iki kaşının arasyny gözüne getirmeli. Oşo iki kaşının arasından feyzin, berekedin akyp öz ýüregine gelýändigini we ondan soň bütün bedenine ýaýrap gidýändigini gözüne getirmeli. Oturýar, gaýtyrap aýdýan piriniň ýüzüni gözüne getirýär we oň ruhundan kömek we ýardam dileýär ki ölülerden kömek dilemek, ölüleň ruhundan kömek dilemek, ýardam dilemek bu şirk. Hususanam diýär iki gözüniň, iki gaşynyň arasyny aldyny gözüne getirip şo taýdan öz kalbyna feyz bereket akýanyň we wujuduna ýaýraýanyny gözüne getirmeli. Bular hemmesini ýerde bolup geçýär, öz pikirine, hayal dünýäsinde, düşünjesinde şey diýip gözüne getirmeli. Dowam edýär. Rabita muridin kalbinin gözüyle, hayal yolu ile murşidine Mevla'nın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Rabita değil yani sopiň kalp gözüyle, yani yüreğinin gözü bilen diye. Hayal yolu ile, yani hayalına, düşüncesine, murşidine, öz pirine Mevla'nın, Allah'ın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Yani öz pirine, sopine mi deyip bakmalıyken, şul Allah Teala'nın aynası deyip bakmalı diye. Ki başka yerde de yine okars, kayta şunu aydiya, öz pirine ne mi deyip düşünmelmiş? Allah'ın aynası deyip. Ki ey ahli bid'at, 1400 yıl beri gelen ahli sünnet ulemaların akide inanç kitaplarını okusanız Allah'ın aynası deyip bir gururum yok. Allah Teala'nın öyle deyip geçer. Beytullah var. Allah'ın kitabı var. Ve Allah'ın sıfatları var. Ama bunun içinde Allah'ın aynası deyip bir düşünce yok. Bunun öyle tapyan zatları. Ondan sonra yine diye
rabıtada diye şeyhin iki kaşının arasına bakılır. Rabıta edende şeydi gözüne getirip oturkan hususanam iki kaşının arasına alnına bakmalı diye. 97. sayfasında. 98. sayfasında bir bölüm açıptır. O taýda diye hanımların murşitlerin yüzlerine bakmalarında mahzur olmayışı nasıl izah edilir deyip näme bir ýaýyň içinde ýazyp goýupdyr. Yani zenanların öz pirlerinin yüzlerine bakmaklarının ziyanynyň ýokdugyny nädip düşünürýäňiz diýip näme bir bölüm açypdyr we aşagynda giňişleýin düşünürýär. Ýagny bular şunu diýär musulman doganlar, aýallaryň hem näme pirinden ýanky ýalag edip rabıta etmekler dogry diýerler. Emma diýär, pirem bolsa nämehrem bolýanlygy üçin ýüzüni gözüne getirmeklik dogry bolmaýar. Şonuň üçin niýe pirini diýär perden arkasynda gözüne getirmeli. Ýani gözüne getirin aýal maşgala oturýar. Plan piri yüzünü gözüňize getirin diýseler ýalňyş boljak. Çünki pir nämehrem bolýar. Şonuň üçin bir perden arkasynda pirin gözüne getirmeli. Oşol perden arkasyndan özüne bereket akýanlygyny gözüne getirmeli. Indi men şu zada inanyp ýören ähli bid'ata ýüzlenesim gelýär. Ey musulman doganlar, hey haýsy insap bilen, haýsy iman bilen, haýsy namus bilen aýallaryňyza şunu öwredýäňiz. Nädip diliniz bar ýa otur, hawa piri şeýdip kelläňde pikir et, pirin pikirini et. Soňam perden arkasyndan näme pirden özüňize o aýala bereket geçýär. Pirden diýip näme şunu kelläňde janlanır diýip nädip diýip bilýäňiz. Nädip bunu öwredýäňiz aýallaryňyza. Namusyňyza näme bolsa. Hawa dowam edýär 99-njy sahypasynda salik kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa. Salik diýen ýani şu tarikada giren, şu ýolda ýöreýän kişi, ýani sopi. Kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa. Ýüregini niýe ýanky pirine öwrüp Allah'a yalvarsa, ya Rabbi bu aynadan sana bakıyorum ve Allah Allah diyerek seni zikrediyorum dese bu şirk olmaz diye. Nämemiş kalbini pirine öwürmeli ve näme diýip etiqad etmeli ya? Ey Allah, ya Rabbi bu aynadan sana bakyan diýmelimiş. Ve Allah Allah diýip zikretmelimiş diye şeýle zikretse şirk olmaz diye. Goýa näme Allah'a bakyan ýalakmy şu pire seredip Allah'ı zikretsen. Hemmesi bulan şu rabıtaň içinde bolmaly zatlar. We ýani diýdiga bilmeýän adamlar nädip adaşdyrýar bular? Ay näme sen dünýäwi zatlaryň pikirini edýän, hatda haram zatlaryň içinde pikirini edýän, ona deňde şirk bolan okda näme pirin pikirini etsen şirk bolýarmy diýip näme bilmeýän adamlar adaşdyrýarlar. Nädir şu misalam öz pirler kitabyna ýazyp goýupdyr diýe bütün dünýäde meşhur olmuş artistleri görürler, kalplerine sokarlar, bir güzel köşk görürler, kalplerine sokarlar, bir araba görürler, beğenir, kalplerine sokar. Bunları düşünmek şirk olmuyor da bir Allah'ın dostunu düşünmek niçin şirk olsun? Yani diýär ki meşhur adamları, artistleri görýäňiz we onu ýüregiňize salýaňyz diýär. Bir köşk görýäňiz, owadan onu görýäňiz, ýüregiňize salýaňyz. Bir ulug araba görýäňiz, gowuryp onu ýüregiňize salýaňyz diýär. Şularyň hemmesiniň pikirini edip ýüregiňize salaňyzda şirk bolanokda. Näme üçin Allah Taala'nın dostlaryny pikir etmek şirk bolsun diýär. Hakykatdan emine ýol ýitiren adamyň misaly şul. Bir sahypa öň ýanyna özi ýetir, pirin gözüne getirmeli, hawa pirinden pire Allah Taala'nın aýnasy diýmeli, goýa şo pirden Allah seredýän ýalak diýip düşünmeli, şol aýnadan Allah'a bakýan diýmeli, pirin ruhundan kömek dilemeli, ýardam dilemeli diýip otur. Bir ulluqan bir duruşuna özüçe bir ýol ýörelge öwredip otur insanlara. Soňam şol bidgatynyň arkasyna aljak bolup näme diýär? Ýöne köýje bir sada bir zat ýalag edip, ýöne pikir etmek ýalakmyş edip görkezdi aşulatlaryň hemmesini. Ene musulman doganlar bidgat ýola girseň şuň ýalak bolýar. Bir sahypada bir zat diýip, izinde sahypada öz diýäniň tersini gurlap, ýene de özüň hakly görüp ýörýär. Ýöne dowam edýär 99-njy sahypada. Nasıl ki diýär bedeniň kıblesi var, ruhuň da kıblesi var diýär. Biziň bedenimiziň diýär kıblesi bolşy ýalak, ruhumyzyň hem kıblesi var diýär. Namaz okamyzda kıbla urlýarsa. Bu nämemiş ruhuň kıblesi nämemiş? Bu bidgatçyň düşünürüşine göre ruhuň kıblesi diýär murşitler we Mevlanyň dostlarydyr diýär. Ýani pirler we Allah Taala'nın dostlary, weliler diýär ruhuň kıblesymiş. Hemmesi bulan şu rabıtan düşündürüp oturka aýdýan gepleri. Ýene de musulman doganlar 100-nji sahypasynda diýär, rabıta etmedikçe kalp kapsy açylmıyor. Rabıta diýilýän zady etmeseňiz diýär, kalbyň kapsy açylmaz diýär. Rabıta kuvvetli olursa bütün ibadetler şeker gibi, bal gibi tatlı gelir size diýär. Eger diýär şu rabıtaňyzy näçe güýçledip bilseňiz, ýani aýdýan zatlar wa, piriniň ruhundan ýardam diläp, bu Allah'ın aýnasy diýip, şeýdip şoňa benzer zatlar etseňiz diýär, ibadetler size diýär şeker ýaly, bal ýaly süýji gelip, süýji görünip başlar, süýji bolup başlar diýär. Bunu söýlen musulmanlar, eger rabıta olmasa ibadetler acı, karanlyk, sıkıcı gelir diýär. Eger rabıtaňyz bolmasa diýär, ibadetler size acı gelir,
Garanqylyk geler, ýürek gysganç geler diýe. Ene musulman doganlar, öz tapan bidgatlary, soňam öz bidgatlaryny bulaşyp onu öwüp bilmeýän adamlara kabul etdirmek üçin diýen zatlary. Goýa nämemiş? Şu bidgat, şolar bidgatçylaryň şu rabytasyny etmeseň, ibadetden lezzet almaýanmış. Almaýanyňdan ziýada ibadetler sana ajy gelip başlar diýe. Garanqy gelip başlar, ýürek gysganç gelip başlar. İnsanlar şol adamlara weli pir diýip ýygyny düşüp görürler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öwretmändir bu zady. Sahabalar etmändir bu zady. Dört mezhep imamlarymyzdan bu barada hiç ýyly zat gelmändir. Allah Taala zikir etmek üçin ýazylan kitaplaryň hiç birine bu zatlar ýok. Näme olar onu ibadetlerine lezzet almany ýaşadylarmyka? Onu olan ibadetler garanqylyk boldumyka? Näme musulmanlar onlar berýän batyl düşünürşleri. Ýene şu 101-nji sahypasynda diýe rabytalar barada biri-birinden geň, biri-birinden gorkunç sözler aýdýarlar. Diýe bu bidgatçy pir, rahberiň şeýhin görüntüsini, şeklini hayal etmek hakkın zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Ünsör musulman dogunur gaýtalap okuyan. Rahberiň, yani şeýhin, pirin görüntüsini, şeklini hayal etmek, yani gözüňe getirmek hakkın zikrinden, yani Allah Taala'nın zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Allah Taala'nın zikri etmekden hem has üstündir we tesirlidir diýe. Yani bulan düşünjesine seredim. Oturup pikirin, şeyhin, yankıyalak, pirin pikirini edip şondan yardım dilep oturmak diye Allah'ını yatlamaktan hem üstündür diye. Sonra biz bidgatçı diysek kategoriyalar. Ne öz akılınız, kelleğiniz alýarmyş sözler bidgatçılar. Ki bizim koyyan zatlarımızı bilýäs, dinleýäňiz, görýäňiz, eşidýäňiz. Bir azajyk insabyňyz bolsa, wujdanyňyz bolsa, gözüňiz kör bolmadyk bolsa, gulaňyz ker bolmadyk bolsa, ne şu zatlary öz piriňiziň kitabyny okap berip oturna. Siziň wujdanyňyz, imanyňyz kabul edýärmi şuny? Näde pirin pikirini etmek, pirin gözüňe getirmeklik, Allah Taala'ny ýatlamakdan, zikir etmeklikden has üstün we täsirli bolsun. Şu sözüň näil gorkunçlygyny düşünip bilýäňizmi siz? Allah hidaýet etsin. Ýene de şu 101-nji sahypaň soňunda diýe, murşid ancak bir aýnadyr. Aradığımız o değil, onun gösterdiği bütün kainatı yaratan Allah Teala Celle Celaluhu Hazretleridir diye. Murşidin kalp aynası vasıtasıyla Mevla Celle Celaluhu görülüyor gibi olur diye. Önemli Müslüman doğumlar. Diye pir bir ayna diye. O diye aynan özü değil bizim esas diye isleyen zadımız diye. O aynan diye görközleyen zat diye. Ol hem Allah Teala diye. Yani pirlerini Allah'ını görközleyen ayna deyip kabul ediyorlar. Nauzubillah. Ama başka yerine diye 102. sayfasında eğer murid kalp aynasını murşidin kalp aynası tutmazsa ona feyiz akmaz diye. Eğer diye sopi öz kalbinin aynasını pirinin diye kalp aynasını tutmasa diye ona bereket akmaz. Yani öz kalbinin ayna varmış. Yani şeydi fikir etmeli ya da. O şol kalbinin aynasını o pirinin kalbine ayna öwürmelmiş. Olmasa feyiz bereket akmaz diye. Bir murid kalp aynasını murşidin kalp aynasına tutması demek bir sopiň öz kalbinin aynasyny, pirin aynasyny öwürmegi, şoňa tutmak diýmek diye. Bu benim Allah'ımın aynasıdır diye hatırlamasıdır diye. Nämemiş on kalbine tutmakly, sopiň pirinin kalbine öwürmekli, kalp aynasını. Bu diye pirin kalbi bu benim Allah'ımın aynasıdır. Allah'ın aynası diýip düşünmeli diye. Tapyan gepleri, delilsiz gururumlary. 104. sayfasında diye daima rabıta üzere olalım yemekte içmekte. Görýäňiz musulman, hatta diye hemişe diye rabıta edip gedin diye. Hatta iýeňde hem içeňde diye. Otursaň şu pirin gözüňe getirip, şoň ruhundan ýardam dilep, kömek dilep gezmeli. Bulan düşünjesine göre. Emma ehli sünnetin düşünjesine göre, Kur'an we sünnetin bize öwrediýän düşünjesine göre musulman hemişe Allah Teala'ny ýatlap gezmeli. Allah'ın adı bilen bismillah diýip işine başlamaly. Iýerine içenine Allah Teala'ny zikir etmeli. Emma bular näme diýerler? Bedbaht kişiler, şeytan bular oýnapdyr. Welilen adı bilen, pirlen adı bilen näme diýe daima rabıta üzere olalım yemekte içmekte. Iýeňde içeňde hem näme şo pirini atlap şey diýip gezmeli. We 107. sayfasynda düşündirip başlaýa rabıtanyň çeşitleri. Rabıtanyň görnüşleri var. Öz ýandan bidgat tutupdyrlar, o bidgatym görnüşleri aýrypdyrlar. Mysal üçin şolaň biri diýe aýna rabıtasy. Aýna rabıta diýilýän. Bu aýna rabıtasynda näme diýip gözüňe getirmeli? Bir aýnayı diýe güneşe tutsaň güneşi gösterirmi diýe. Evet diýe. Bir aýnany güneşe tutsaň musulman dogonlar bu berýän misalyny düşünmeňiz üçin aýdýan. Güneşe tutsaň diýe güni görkezermi diýe. Öz diýe. Hawa evet diýe. İşte rabıta etdiň zaty da Mevla'ya tutulmuş aýna olarak farz et diýe.
Seňle şo rabıta edýän pirin bar diýe. Şonu näme dip gözüňe getir diýe? Allah'a tutulan aýna ýalak dip gözüňe getir diýe. Ýani şonu görsäň Allah'y gören ýalak gözüňe getir diýjek bolýar da şonu dip bilmän aýlap pyrlap oturşy. Aýda otira aýnany güni tutsaň diýe, güni görkezär diýe. Piriňem diýe Allah tutulan aýna ýalak dip gözüňe getir diýe. Nauzubillah. Bu giňişlerini düşündirýär men esasy ünsüňiz çekýän esasy howp bul gurrunlaryny. Ýa-da gurlan zatlar kändin hemmesini aýtjak bolsaň sana guturar ýalakda. Ki men esasy rabıtaň üstünde durup otyryn. Kitabynyň içi başga da bidgatlardan doly. Toslama hadisem ýazyp goýupdyr, başga da bir sürü delilsiz zatlardan doly. Bu bir görnüşi. İkinji görnüşi musulman doganlar bu diýe çeşme rabıtasy diýe. Çeşme rabıtamış. Ona hilek bolýar bu diýe ki sizin ruhuňyzyň alyny murşidiňiziň ruhunyň alyna hayalan ýapyşmyş diýe. Yani sizin ruhuňyzyň alyny maňlaýy piriňiziň ruhunyň alyna maňlaýyna ýapyşan diýip gözüňe getirmeli. Kalbiniz de onun kalbinin karşısına gelmiş. Kalbin hem onun kalbinin önüne geçen deyip gözüne getirmeli. Murşidinizin kalbi sanki bir çeşme. Sizin kalbiniz de sanki bir havuz. Näme deyip gözüne getirmeli ya? Pirin kalba bir näme çeşme, suwun akýan çeşmesi var çykyp duran ýeri. Şoň ýaly çeşme deyip düşünmeli ya. Öz ýüreňem diýe bir havuz. Giň havuz dip gözüňe getirmeli. Goýa o çeşmeden gelýär, soňra näme sen kalbyňa akýar şey dip gözüňe getirmeli. Bu Mevlanyň nury diýe murşidiňiziň kalp çeşmesinden sizin kalp havuzuňyza akdygyny, oradan da wüjuduňyzyň her zerresine sardygyny düşünejeksiniz diýe. Yani nämemiş Allah Taala'nın nury ol çeşme bolan pirin kalbyna akýarmyş. Ol pirin kalbyndan hem sen havuz bolan ýüregiňe akýarmyş Allah'ın nury. Soňra sen bütün wüjuduňa ýaýrak gidýärmiş. Şey dip gözüňe getirim diýe. Yani Allah töhmet atyp otyr, Peygamberimize häzir soňky sahypalaryny ýene okar, Peygamberimize töhmet atyp otyr. Öz ýanlaryny onu gözüňe getir, muny gözüňe getir diýip Allah Taala'nın adyndan din düz goýupdyr. Bu nämemiş? Çeşme rabıtasy diýe. Ýene bir rabıtaň görnüşi bar musulman doganlar bolardy, ölüm rabıtasy. Ölüm rabıtasy diýe. O nämemiş? Şu zatlary gözüňe getirin diýe. Sizi yıkadylar, kefene koydular, namazy kıldylar, kabra götürdüler, gömdüler we gitdiler diýe. Gözüňe getirin diýe. Siz näme diýe? Ýuwdular, kefenlediler, cenaza namazyny kıldylar, soňra kabra eltdiler, gömdüler we gitdiler diýe. Şey diýip gözüňe getirmeli. Diýär ki, şimdi siz ýalňyz başyňyza kabirdesiniz, kendinize soruyorsunuz. Ben neredeyim? Kabirde. Şo şey diýip gömülüňizden soň otyrsyň diýe, öz-özüňize soraýaňyz diýe kabyryň içinde men nirde? Onuň kabirde diýip aýdýan diýe. Kabirde olan geri gelmez diýe. Kabirdaky kişi diýe ýygyna gaýdyp gelmeýär diýe. Peki ya burada oturan kim diýe? Oşol karada diýmeli, bärde oturan biri we ol kim diýmeli? Onuň diýe şeyhim diýip aýtmaly. Yani kabirde gömülüňizden soň goýa şu zatlaryň hemmesini öz pikiriňizde gözüňize getirýäňiz. Hayal dünýäňizde düşünjäňizde men gömüldüm, cenazam kılıny kabra goýup gaýdylym. Ýeközüm otyr birdenem gören bir adamma, ha şo men şeyhim diýip gözüňe getirmeli. İşte bu halde siz hayalen şeyh bolýarsyňyz. Bu ýagdaýda siz hem näme öz hayalyňyzda şeyh bolýaňyz diýe. Ona gelen feyzin aynen size geldiğine nurlara gark olduğunuza itikat edecek, inanacaksınız diye. Ondan sonra diye şu şeyhine, pirine gelen nurun, o feyzin, bereketin size de gelýändigini ve sizin hem nurda gark bolýanyňyza itikat edeceksiniz, inanacaksınız diye. Ananmaly demiş ona diye. Yani näme kabrın içinde yatyrman, pirim gözüme getirýän, o pirime nur gelýär, feyz gelýär, bereket gelýär, menem näme şoňa gark bolýan diýip şey dip ananyň diye. Bu gözle görülür, elle tutulan bir şey değildir. Ancak iman gözü kuvveti ile görülür, hissedilir diye. Bu diye gözlerini görüp bolýan, ellerini tutup bolýan zatlar iman gözü bilen seyretseňiz diye, o güçlü imanınız bolsa bunu duýup bilersiňiz diye. Ýa-da şey diýip gepini tamamlaýar. Yani ýene-de nirde bolup geçse bu pikirde kellede hayal dünýasynda. We 108-nji sahypanyň soňuna 109-njy sahypada bir zat aýdýa, onu hem okap beren musulman doganlar ondan soň rabıta barada aýdyny gepini tamamlaýyn. Diýär ki, ilk rabıta yapajağınız şahs Muhammed Bahauddin Nakşibendidir diye. Birinci bilen rabıta diýip oturanda diye ýene bir görnüşi oturanda kime diye rabıta etmeli, kim gözüňe getirip ýardam dilemeli? Bahauddin Nakşibendi'ni gözüňe getirmeli. Ondan dowam edýär. Hayal ediyoruz, pikir edýär kellämizde diye. Buğday tenli, buğday bedeni, bedeniniň rengi buğday tenli diýip gözüňe getirmeli, ýeşil jüppeli, ýaşyl donly we sarykly olan bu Allah'ın dostu tam karşımızda. Yani gözüňe getirmeli näme? Ýaşyl donly we sellili
buğday tenli kişini gözüňize getirin. O Allahyň dostu diýip ananyň diýe. Hemme pikirde bol geçmeli. Onuň iki kaşı arasına baktığımız halde gönül lisanı ile onun diye iki gaşynyň arasına bakmaly. O gönül lisanı gowunumyň dili bilen diýe, gowun dili bilen diýe näme diýmeli? Ya Rabbi, maksudum ve matlubum sensin. Bu dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum diýmeli. Näme ey Allah, maksadım sen, talap edýänim sen. Bu bolsa näme? Allahyň seniň dostun, şuň vasıtasy bilen, şuň aracılıgy bilen sana kavuşmak isleýän diýmeli. Beni zatyna kavuştur. Men öz zatyna kavuştura var diýmeli. Diyerek Mevla Teala'ya diğer taraftan da Nakşibendi Hazretlerine ey Rabbimin dostu, ey Rabbimin sevgilisi, lütfen beni evlatlığınıza kabul buyurunuz, elimden tutunuz, bana imdat ediniz, maksudum olan Rabbime kavuştunuz diyerek himmetlerini isteriz diye. Bir taraftan Allah'a yalvar otuyor, bir taraftan kime yalvarmalıya? Nakşibendi'ye yalvarıp ey Allah'ın dostu, ey Allah'ın sevgilisi, senden hayiş ediyen, ben çağlığa kabul et, öz evladın edin, elimden tut, bana imdat ediniz, yardım edin diýmeli ve maksadım olan Allah'a men kavuştur deyip näme yalvarmaly. Godangatır musulman dogonlar. Allah Teala yalvarıp otur, bir taraftan ölüp giden Nakşibendi yalvarıp otur. O şey dip diye onun meşmut oturmalı. Ondan son şunu godanga getirmeli. Sonra Nakşibendi bize şimdi seni Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götüreceğim buyurur diye. Yani godanga musulman dogonlar Allah Teala'nın gurle diye ölüp giden Nakşibendi'ni gurle diye. Ondan son Peygamberimiz gurle diye hadir Nakşibendi rahimehullah näme diýmiş? Goýa hayalyna seni men hadir Peygamberimizin huzuruna akidýän diýip aýdýar diye. Biz diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götürür ve ya Resulullah bu kimse bizim tarikatımızdan, ihvanlarımızdan lütfen kabul buyurun der. Goya hayal dünyasında Nakşibendi şol sohbini rabıta edip oturqa Peygamberimizin huzuruna akidýämiş we näme diýämiş? Ne bu bizim tarikatımızdan, cemaatimizden, ihvanlarımızdan, doganlarımızdan lütfen kabul buyurun. Hayiş bunu kabul edin diýämiş goya. Biz de dilimizle kulağımız işitecek kadar 100 defa biz hem dilimizle kulağımız eşitecek derecede 100 gezek diye es-salatu ve's-selamu aleyke ya Resulallah Allah diýmeli. Bu zatlaryň hemmesi musulmanlar gözüňe getir. Şeýdik gözüňe getir diýip otur. Kellelerine bol geçip otur. Hakykatda beýle zat ýok. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamamıyla bir nur olarak hayal ettiğimiz halde yine gönül lisanı ile. Indi gözüňe getirdi, ýa-ni Nakşibendi'ni gözüňe getirdi. Allah'dan yardım diledi, Nakşibendi'den yardım diledi. Soň Nakşibendi akidip goýamyň kellesinde, düşünjesinde akidip Peygamberimizin ýanyna eltiýe. Onuň Peygamberimizin ýanyna baran soň sallallahu aleyhi ve sellem näme Peygamberimiz nur diýip diýe hayal etmeli, gözüňe getirmeli ve yürekten diýmeli ya Rabbi sevgili Habibin vesilesiyle sana kavuşmak istiyorum. Ey Allah ya Rabbi sevgili Habibin vesilesiyle aracılığı bilen sana kavuşmak isleyen lütfen beni zatına kavuştur. Hayiş men öz zatyna kavuşturawar diýip ya Rabbimize dua eder diye. Rabbimize dua etmeli ve diğer taraftan da ey Rabbim, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü lütfen elimden tutunuz, ümmetliğe kabul buyurunuz, maksudum ve matlubum olan Rabbime kavuşturunuz diyerek himmetlerini isteriz. Bir taraftan Peygamberimize yalvarmalyya, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü, hayiş elimden tut, ümmetine kabul et, maksadım ve talabım bolan Allah'a kavuştur diyer diye. Yine de yani hem Allah hem Nakşibendi yalvarıp oturdu. Näme diýmeli? Hem Allah'a yalvarmaly hem Peygambere yalvarmaly ruhuna. Böyle tazarru ederken dip yalvarıp dile gedip oturqa Mevla Teala'nın nurunun Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kapladygyny, ondan gelen nurun da bizi kapladygyny düşünýoruz diye. Ol karada dip oturqa Allah'dan nur gelýär, Peygambere gelýär, o Peygamberden gelen nurun özüne gelýändigini gözüňe getirmeli, dip oturmaly. Böyle 15 dakika geçirdikten sonra wagtyna maýdy, 15 dakika oturmaly nur gelýär dip. Oturduktan sonra diye Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu yer hasam gen musulman dogunlar. Goya dip oturandan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýmiş muňa? Ben seni kabul ettim. Fakat ben ahiretteyim, sen ise dünyada. İşte bunun için seni vekilim olan şeyhine ısmarlıyorum buyurduğunu farz ederiz. Goya Peygamberimiz näme diýmiş? Men seni kabul ettim. Emma men ahirette, sen bolsa dünyada. Ine seni men vekilim bolan şeyhine, yani öz pirine tavşirýän diýär. Fereden musulman dogunlar hilelerini, ağlawlaryna, yalanlaryna ayladylar, dolandylar, öz ýanlarynyň hayal dünýasynda Allah'a yalvardylar, Bahauddin'e yalvardylar. Soň Bahauddin bunu getirip Peygamberimize tavşirýarmış goýa. Peygamberimiz de meni de aylady, dolady getirip näme pire tavşyrdy diýär.
öz pirlerine oldu. Yani subhanallah seredin musulmanlarına delil yok, ayet yok, hadis yok, öz düşüncelerini, öz hayal dünyalarını Allah Teala'nı guruladıp, Bahauddin'i guruladıp, Peygamberimizi guruladıp, soňam getirip Peygamberimizi getirip bizi näme pirimize tawşyrdy diýip bu edýän oýunlaryna seredin. Hawa näme diýermiş Peygamberimiz şeyhine ısmarlıyorum. Şeyhine buyurduğunu farz ederiz diye şey dip gözüne getirmeli. O anda diye kendimizi şeyhimizin huzuruna buluruz. Şol wagt özümüz diye şeyhimizin öňünde gözüňimize getirmeli. Hayalen, hayal dünyamızda, pikirimizde iki kaşının arasına nazar ettiğimiz halde iki kaşının arasına serede otururkak, ona da ey Rabbimin dostu elimden tut, bu tarikata ehil eyleyin, evlatlığa kabul buyurun, beni Rabbime kavuşturun diyerek himmetlerini isteriz diye. Neyememiş? Getirip Peygamberimiz bunu ruh düşüncesinde yani hayal dünyasında getirip pirlerine tavşıryamış. Bu da pirine yalvarıp başlıyor. Ey Rabbimin dostu elimden tut, tarikatına al beni deyip neyme, çağlığa kabul etmeni deyip bu neyme, ben Rabbime kavuştur deyip ondan himmet yardım isteriz diye. Bir taraftan da Rabbimize ya Rabbi dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum, beni zatına kavuştur diyerek niyazda bulunuruz. Başka taraftan olsa neyme, Allah'a yalvarırız diye, ya Allah sen dostun aracılığı bilen sana kavuşmak isteyen beni öz zatına kavuştur deyip yalvarırız diye. Yine Müslüman doğunur Irşadul Muridin adlı kitaptan 197. sahipadan 97. sahipadan ta 110. sahipaçenni o biz esas yerlerini okuduk. Şutajda näme düşünürüpdir özi rabıta diýen zatlar şul öz dillerinden eşitdiňiz. Goýa öz hayal dünýäňde kelläňde bir zatlar janlandyryp ay Allah ýalwardym soň Bahauddin'e ýalwardym Bahauddin Peygamberimize tawşyrdy Peygamberimiz ýene aýlap getirip näme öz pirine tawşyrypdyrmyş. O pirimiz Allah'ın aynysy diýip hasap etmeli. O pire sen Allah'ın görýän ýalyk diýip hasap etmeli. Oň ruhundan ýardam dilemeli diýip goýupdyrlar. Näme üçin bidgat we şirk diýärmiz düşünürler diýdi ýa näme musulman doglar şol amal bidgat amal. Allah Teala töhmet, Peygamberimize töhmet, dinimize töhmet. Yok şunal amal İslamda. Şirk diýip näme üçin aýtdyk? Çünki näme rabytada gönümen ölüden kömek dilenýär. Özlerini gurulasaňyz käbirleri bilmeýän adamlar ağlaýarlar. Biz ölüden kömek dilämiz, yok ölüden kömek dilep bormy. Hak hormat üçin diýýärler, emma yalan sözleýärler. Ene öz pirleriniň kitabynda ýazykdyr. Näme ölülerden kömek dileýänlikler. O kitabyň soňunda toslama hadis hem getiripdir. Kabrda ýatanlardan Peygamberimiz kabrda ýatanlardan kömek dilen diýdi. O barada başga bir dersimizde aýdyp geçdik. Has geňer musulman dogonlar bu bidgatçy pirleriniň okuwçysy wa ki bizim halkymyzdan düşünmän, bilmän şul adamy dinläp ýörenler we agzyna jaň dakylan ýalak durman gepleýän bir yalançylary wa bulan diniň adyndan yalan gurlaýanlary şol betbat rabıta barada kitap ýazypdyr goýa. Kur'an we sünnetden subut etjekmiş. O yalandan ýok zatlardan dolur goýupdyr içini. Şol bir-biriniň aýdan yalanlaryny o kitapdan o kitaba geçirip ýörler. O bilmeýän adamlar näme kitap ýazdym diýede. Şol ýankyna Irşadul Muridin kitabyny ýazan pirleriň okuwçysy bul. Kitabynyň 471-nji sahipasynda şeýle diýär. Yani bunu kafir aýsa geň görjekler özüne musulman diýip gören kişi aýdýar. Diýýärler seredin bazı ulema doğacak çocuğa bereket sirayet eder umidiyle kişinin cima halinde salih kimseleri düşünmesini güzel görmüşlerdir. O halde düşünceyi haram ve mubahlardan çevirip iyilere yönlendirmek hiçbir akıllının inkara kalkışmaması gereken şeylerdendir ki rabıtada hayali sohbetten ibarettir. Diýär ki gaýtalap aýdýan bazı ulema, käbir alimler doğacak çocuğa bereket sirayet eder umidiyle boljak çağa bereket geçer diýen umid bilen cima halinde yani aýalyna ýanaşan wagtyň cima halinde salih kimseler düşünmesini güzel görmüşlerdir. Estağfurullah. Nämemiş? Aýalym bilen ýatyrkan, aýalym bilen cima edende, aýalyna ýanaşandy diýe şo welileri, pirleri gözüňe getirsen diýe boljak çağa bereket geçýärmiş goýa. Bu da näşe rabıtaň bir delillerinden biri şunu hiç kim inkar edip bilmez diýe. Öz rabıta hakkında ýazan kitabynyň 471-nji sahipasynda şunu diýär. Yani şunu bir kafir diýse, geň görjekler kafir imany ýok, agla geleni gurlaýar diýjek. Alim ulama diýip duran adam deyus. Haýsy deyus, haýsy binamys bunu edip biler. Aýaly bilen ýatyrka başga erkeň pikirini edip boljakmy? Bir agza alyp bolmajak, diýip bolmajak zatlar. Insan aýdanna utanýar şunu. Sen haýsy kelläň bilen kitabyňa ýazýan,
Oşul adama millet alim mıka ulama mıka diýip ýerine düşüpler. Biziň hem Türkiýedäki doganlarymyz hususanam şunu ay plan hoja diýip bir dogry aýdýam mıka diýip muň ýerine düşüp gepine ananyp ýörenlerim bar. We bidgatçy pirler, ahunlar şul rabytaň arkasyna alýan kişiler özlerini dogrylamak üçin öz diýenlerini ki Kur'an we sünnetden delil ýok. Ali İmran suresiniň 200-nji aýatyny delil görkezýärler ki bu rabyta bilen hiç il baglanşygy ýok, hiç bir tefsirde de ýok. Ýöne bir bilin diýen Ali İmran suresiniň 200-nji aýatyny delil görkezýärler. Hiç bir tefsirde taýda rabyta diýip geçen ok musulman doganlar. Indi musulman doganlar ýa-ni dersiň başynda da aýdyşym ýaly şul bidgatçylar we Türkmenistannaklar bolsun, Türkdakylar bolsun, şulaň bir gowurýan alimlary we Siriýali aradan çykdy benne. Muhammed Said Ramazan el-Buti diýerler. Dersiň başynda aýtdym, öz gowuryp ýören alimler hem şu rabytany inkar edipdir. Biz bulan bidgatlaryny, ýalňyşlaryny halk allanmasyn diýip düşündirýär bolyn bular näme diýerler? Ellerinde delil zada ýok. Şol edýänler şu bütün hekaýelerini subut etmäge bir ellerine näme galyat töhmet galya. Ay bular Wahabi, bular Selefi, bular bir zat diýip näme haka aýdýan ulamalara her hil at takýarlar. Inni şu bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň sözü bilen şu rabyta diýilen zatlarynyň ýalňyşlygyna öz kitabyny okap berin. Inkar edýänlerini size näme okap berin. Ve şu Ramazan el-Buti öz okuwçysynyň agzyndan eşiten zadymy size aýdyp berin. Ondan çyksynlar diýsinler Ramazan el-Buti hem näme Wahabi diýsinler. Ramazan el-Buti, Muhammed Said Ramazan el-Buti kitap ýazypdyr. Kitabyň ady Hâzâ Walidi. Bu meniň atam, bu meniň kakam diýip öz kakasy barada kitap ýazypdyr. Kakasynyň ady Şeyh Mulla Ramazan el-Buti. Şeyh Mulla Ramazan el-Buti. Ki şeyhin öz ady Said Muhammed Said Ramazan el-Buti diýip aýdýarlar. Kakasynyň ady Ramazan el-Buti. Oşol kitabynda kakasy barada ýazypdyr. Şu Allahyň bennesi bir bölüm aýrypdyr. Rabitatu we asluha. Rabita we onuň asly diýip bir bölüm aýryp goýupdyr. Şu ýanky gurrundan rabitamyz we. We diýär şol kitabynda ma'na ar-rabitati fima yuqarriruhu we yahrus alayhi kesirun min meşayih at-tariqati an-Naqşbandiyya. Bu Naqşbendi tarikatynyň şeyhleriniň, pirleriniň ihlas edip etjek bolýan we kabul edýän rabita diýilen zatlarynyň manysy diýär. Ýani olaryň düşünjesindäki aýdýar. Huwa an yabda al-muridu fi awwali tawajjuhihi ila zikrillahi azza wa jalla fa yatasawwar shaykhahu wa yaj'al min tasawwurihi hadha fatihatan zikrillahi azza wa jalla. Olar şey diýip düşünýärler diýär. Sopi Allah Taala'ny zikr edip başlanma, ýani ilki bilen näme edip başlamaly? Şu şeyhini gözegine getirip, o şon gözegine getirip, şekilni gözegine getirip şonu Allah Taala'nın zikrine başlangıç kabul etmeli. Şon üstü bilen şey diýip zikr etmeli diýip diýerler diýär. Ve yusa haula'i şuyukh muridahum bi hada'l amal ala annahu zaruratan la budda minha. Ve şol Naqşbendi tarikatynyň şeyhleri, pirleri öz sopularyna şonu wesiýet edýärler. Şol amaly diýär, şey etmeklik diýär, we näme diýerler diýär, hukman edilmeli, zarurdur diýip aýdýarlar diýär. Ve wejhu zaruratihi fi nazarihim annal murid la yastati'u an yustalhima zikrallahi azza wa jalla illa iza tasawwara şeyha awwalan. Ve olan düşüncelerine göre diye näme üçin zarur diýip kabul edýärler diye, näme üçin zarur şeýdi rabita etmek diýip kabul edýärler diye şeyhin gözüne getirip. Çünkü diye sopi Allah Taala'nın zikrini özü başarmaya ya da zikrini Allah Taala'nın zikrini ilham alıp başarmaya, alham alıp başarmaya. Dine şeyhini ve illa iza tasawwara şeyha awwalan ilkiblen öz şeyhini gözüne getirip, pirini gözüne getirip rabita edip şoň üstülen Allah Taala'ny ýatlamasa, gönü özü Allah Taala'ny ýatlap we Allah Taala'nın zikrini ilham alyp başarmaya diýip aýdýarlar diýär. İz innehu huwallazi yumakkinuhu min duhuli hadratil ilahiyya zakiran we muraqiban. Çünkü diýär ol pir diýär bulary Allah Taala'nın ilahi huzura we eltýän we salyan diýär ýatlap we gözegçilik edip diýär Allah Taala'nın ýatlamaklygy eltýän we şo ýolla berkidýän diýär şol pir diýip inanýarlar diýär. Ýani sadalaşdyryp aýtsak şol pir saňa zikre öwredip Allah Taala'ny zikr etmekligi şol ýola salyan kişi şoň üçin hem hukman şoň näme şekilni gözüne getirip şeýdi rabita etmeli we zarur diýip aýdýarlar diýär. Bu sopulan diýen zatlaryň aýdýar. Muhammed Said Ramazan el-Buti. Ondan soň dowam edýär. Ünsürün şeýrine musulman doganlar
dogonlar هذه الرابطة بهذا المعنى شو رابطة وشو معني ده شو نشتاك رابطة دي كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها وشديد الإنكار على من يدعون إليها من الشيوخ أو من يمارسونها من المريدين قاقم دي كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها قاقم شنو دي قات إنكار درد دي شديد الإنكار دي قات إنكار درد دي وإدل شنو يلقى شنو اتمك لغا تشاغريان شيخ لري وشنو إديان ثوب لرهم قات إنكار درد دي يزبيرن صحيفتنا هذا والدي دي ليان كتابنا يعني إسلام عرب شبليان نر شو بدغت لان آخو نرم على الأقاب بلرلر هو دوام دي يذكر صحيفتنا ولقد دعت المناصبة ذات يوم فتحدثت عن هذه الرابطة في أحد دروس العامة وبرغذك دي درس لرنبيرنا عموما خلق أتشق قرم لرنبيرنا يرغلن دي شو رابطة وارد قرمتم دي خلق منا محمد سعيد رمضان البوتي دي وأوضحت حرمة هذا التوجيه وهذا السلوك وخلق دي شو يولن شو الأغرم خرام دغني شو الإيش أتمكلن خرام دغني أشقلاب بردم دي وبراءة التصوف من هذه البدعة التي أقحمت فيه وتصوفا ثابتشلغ ثمردا ثلنا ببدغة تصوف ثابتشلغ ذقتغن بعلا شنن يوقتن أشقلدم دي كي رمضان البوتي محمد سعيد رمضان البوتي باشقا فيديولرنا سيس يضغلرنا ايديا ördüşün jötünnäki ثابتشلغ نامدين düşünürünne diyaki bu döwürdäki bidgatlar hurafalar kabul etmeyenliğini aydiya. Hatta bu döwürde o köne döwürdäki ýalakka sopuçuluň ýokdugyny aydiya we olaň düşünjesindäki sopuluň köne döwürdäki sopuçuluň ibadata üns bermekdigini, ruhy terbiýe üns bermekdigini, bidgatdan we şirkden uzak durmakdygyny düşündirýär. Ýani bu tasawwuf diýen şol. Täbir doganlar eşitip Ramazan el-Buti hem bulan sopuçuluň tasdiq edýän kadi düşünmez. We diýer Ramazan el-Buti halka diye açıklap berdim diye şun haramdygyny we ol köne döwürdäki özüň ibadata bermek, ruh terbiýe bilen meşgul bolmak manysynda tasawwufun sopuçuluň bu işten uzak durup we sonradan onuň içinde salnanlygyny düşündirdim diye. Ve kana en balaga kelami hada sami'a ahad ash-shuyukh at-tariqah an-Naqshbandiyya fil Jazira. Men bu gurrunmy diye halkynyň munna eden bu gurrunmy bir şu Naqshbandi tariqatynyň pirlerinden biri eşitipdir diye. Fazara abi liyeşkuni ileyh ظانا نظرا إلى شدة تمسكه بالتصوف ودفاعه عنه أنه يقول بهذه الرابطة المنكرة ويدافع عنها ودي قاق من نقل دي أبو الآدم نعم شنية من شكاية اتماغ دي يعني سعيد محمد سعيد رمضان البوتيني شكاية اتماغ أول بدغت شبير كمن نقل رمضان البوتين مولا رمضان البوتين يعني سعيد البوتين قاق من نقل وذي أن الفكرة دي من قاق مصاب شلون أرقصنا ليا شنون شنم نعم شيد من شكاية ماغا جلدية. جلس الشيخ يروي لأبي ما بلغه من حديثي عن الرابطة وإنكاري لها وشيخ قال أطرد ديا شو البير بدغت شبير نقشبندي قاقا من أن قال أطرد ديا ومن شو رابطة بارد أيضا قرن ما أيت ديا وأن إنكار ديا ما أيت ديا قاقا ما ديا وكنت أسمع وكان من عادتي أن أجنح إلى الصمت في مجلس والدي إلا أن طلب مني كلام أو اقتضى الأمر ذلك ومن يقاقا من يعني oturumda diye gurlama yadım diye dımp otur yadım diye qaqam menden gurlamakly talap edäýmese ýa-da bir gurlamaklygyma gerekli bolan ýagdaý ýüze çykmasa diye dımp sesim çykarman otur yadım diye menem dinläp oturdum ýakyn gepini diye. Welemma anha ash-şeyh hadisahu hasan ol pir o şeyh gurlap bolanny diye qala lahu abi rahimahullah Allah rahmet etsin qaqam oňa şeýle diýdi diye. Inna hada allazi qalahu Sa'id sahih. Sa'idin aýdany dogry diye. Yani ogly Muhammed Sa'id Ramazan el-Buti. Oğlu yani Sa'id'in aydını doğru deyip ayttı diye. Näme diyen bolsa doğru diye. Sümme qala lehu. Ondan sonra ol şeyh ol pir ayttı diye. Innel muslim. Şu yerine ünsür musulmanlığın. Sümme qala lehu innel muslim iza celese yezkurullaha yecibu en la yestahzira hatta surata Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi zihnihi fekeyfe bi surati şeyh. Ol bidgatçı şeyha pira Sa'id Ramazan el-Butin qaqası diye musulman adam diye. Allah Teala'nı zikir edenne. Allah Teala'nın yaatlarına diye hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeklini öz düşüncesine zihnine getirmekliği doğru değil ya fekeyfe bi surati şeyh nedip diye pirin şeyhin diye şeklini gözüne getirmeli şeydip ona sorak bere yani diye ki Peygamberimizin hem nama Allah'ın zikrede otururken Peygamberimizi hem gözüne getirmek bolmaya diye Allah şeyh ekenli. Sümme fassalahu l-kavl
bu ýere mene musulmanlygynyň bir belli hökmüne ünsürmeleri. Summa fassala lehu'l qawl fi asli hadihi ar-rabitati. Ondan soňra bu sopulaň arasyndaky köne döwürdäki sopulaň arasyndaky rabita diýilýän aslynda nämedigini açyklap berdi. Innar rabitata 'inda qudama'i şuyukh at-tariqati an-naqşbandiyya lam takun ta'ni akthar min hubbil murid liş-şeyh. Köne naqşbandi tariqatynyň şeyhlarynyň ýanyna olaryň düşünjesine göre olaryň rabita diýip düşünýän zady sopyň öz pirini gowurmagynden şonu söýüp şoňa näme gowurmagynden ibarat. Şondan artyk maksat dälli diýip aýdy. Şu taýdan bir zady ünsek bol musulman doganlar diýmek bu sopçuluk tariqat naqşbandi diýip şoň ady bilen edilýän zatlaryň öz içinde hem tariqaty hem soňradan goşulan zatlar bar. Kim aýdýany muny Arabistanyň alimy aýdan ogna. Ey ahli bidgat naqşbandiler soplar döşüňde qakyp görseňiz pir gol bermeli. Şunu Arabistanyň alymlarynyň gepini aýsak Wahhabi diýip olara töhmet atýaňyz. Ine sizin hem kabul edýän ulamaňyz Ramazan el-Butiň özi we qaqasy inkar edipdir şunu. We haramdygyny aýdypdyr. We size has geň zat aýdyn. Şul meseleni şu dersi soraga jogap bereýin diýip şu meseleni bir gözden geçirip ýörken bir gurrun açyldy. İstanbulda Ramazan el-Butiň okuwçysy bar şu ýaşap ýör. Menem ýakyndan tanıyan, ýakyndan bilýän adam, ýakynda gatnaşykda bolan adam, ýakyndan gatnaşykda bolan kişi okuwçysy. Şoň ýanyna ýakyndan şu bir küçüknükde gurrun açyldy şeýle şu rabita meselesi Şeyh Ramazan el-Buti kitabyny şeýle diýipdir diýsem dersimizde näçe gezek diýe küfür diýip aýtdy diýe. Ele musulman doganlar Ramazan el-Butiň okuwçysy agzyndan eşden zadyny aýdy. Ýani Allah Taala şaýat tutup iki eýnimdäki perişten şaýat tutup aýdy. Ne şul soraga jogap berip otyr. Şundan 3-4 gün öň ýany bolan gurrun. Agzyndan näçe gezek eşdim diýe şeýhimiň diýe küfür diýip aýdýat diýe rabita. Ene ey ahli bidgat Arab ulamalarynyň, Suud ulamalarynyň mysal berse Wahhabi diýeňiz buňa näme diýjeksiz? Ramazan el-Buti öz hem qaqasy hem siziň edip bolan rabitaňyzy inkar edipdir, haram diýip aýdypdyr. Ramazan el-Buti hususan özi Muhammed Said Ramazan el-Buti küfür diýip aýdypdyr. Ene mutalman çykyndan ýene Wahhabilik diýen bilmeýän adamlar allan. Bir iki tane wakan bilen paýlaşaýyn musulman doganlar şu rabita değişli. Bu da näme şu gurrunmyzda değişli bolanyň üçin galsyn musulman doganlarymyz bilsin. Bir Türk dogan bilen tanışdym. 15 ýyl şu Naqşbandiýlerin içinde gezipdir. Kur'an muallimi bolup, Kur'an kurslary bar bolan, Kur'an muallimi bolup bolan içinde gezen 15 ýyl aýaly we özi. 15 ýyl içinde gezdim diýe, soň şulaň ýalňyşlaryna düşünüp diýe toba etdim diýe. Ondan men soradym toba etmekliňe, gözläp başlamaklygyna näme sebäp boldy diýsem rabita sebäp boldy diýe. Awa bize şu rabita etdirýärdiler diýe, dogry diýip aýdýardylar. Soň ondan birden şüphelendim diýe, şoň aslyny gözläp başladym diýe, Kur'an we sünnetde ýokdugyny gördüm diýe. Şeý diýem şu meseleň üstünden Allah Taala hidayet edip şu ýalňyşlaryny düşünüp durşular. Şonda men ona diýdim, sen 15 ýyllap içinde gezipsiň, Kur'an muallimi bolupsyň, hiç bir ünsüňi çekmedim şu edýän işleňi diýsem, ol şunu diýdi. Biz diýdi pikirlenmeklige, başga bir diýilýän goýulýan zatlar saýgarmaklyga pursat bermeýärdiler diýe. Iň dogrusy biziňki, biz öwliýalaryň ýolunda, biz pirleriň ýolunda, o peýgamberiň ýolunda aýyna bir zat diýseler, olar Wahhabi, olar Selefi, olar bir zat diýip diýer, dinlemäň, kelläňi ýetgederler diýip şeý diýip biz sakladylar diýe. Şoň şinam diýe şeý diýip içinde näçe wagt gezdim, soňandan gözläp başlanýan soň düşündüm, toba etdim diýip näme öz bilen gurrundaş bolan şahsy öz agzyndan eşden gepim. Başga bir misal Türkiýede bir ýaşul we Ferit Aydyn diýerler. Şu wagt öldümi diýerimi bilemek. YouTube'da videolar atlarymken şu ýaşul öň pir bolan, Naqşbandi tariqatyň piri bolan. Pirligem öz qaqasyndan geçen. Çünki aňrymyz pirdi diýe bizde şu tariqatda şuňarlardan matydan ogla geçirýärler bular käbirleri. Şeýdip maňa diýe atamdan pirlik geçdi diýe töwrümdäki adamlar wady okuwçylarym mat diýe. Ellemizde medreselerimiz bardy diýe. Emma näme bidgat görnüşde din tutýarlar. Ýani sopulan edýän ýalňyşlyklaryny edip görler. Soňandan diýe şu rabita meselesinde men edýän işlemimiz barada, umumunda hususan rabita barada içimde şüpheler dörap başlady diýe. Ýani edýän işlemimiz näme derejede Kur'an we sünnete laýyk, sahabalarnyň ýoluny laýyk diýip diýe içimde şu pikirler oýanyp başlady diýe. Ondan men gözläp başladym diýe şu edilýän işlemimiň Kur'an we sünnetden delilini, nerden gelip çykypdyr, nerden dörapdyr diýip diýe. Şonda men hiç ýyl şoň aslyny tapmadym diýe. Beter gözleşdirdim bolýan şu rabita diýilýän zadyň hindilerin oturup yoga meňdeş bir hereketler edýärler. Şolardan alınanlygyny, soňradan islamlaşdyrylanlygyny goýa bir islam dogyny burap
musulmanlaryň arasynda yerleşdirilen zatdyny göz ýetirdim diýe. O şeýdip töwbe edipdir, soňra bidgat ýolundan taşlapdyr. Ferit Aydın. YouTube'da da öz agzyndan eşitip bilersiňiz şu zatlary. Şo bennede şeýdip näme şu ýalňyşdan töwbe etdim, şu rabytany gözläp başlamagym sebäp boldy diýip aýdýa. Näme musulmanlar näsede ýalňyşlygyny beýan etdik. Nämedigini öz pirleriniň agzyndan beýan etdik. Oşuň ýalňyşlygyny gene de şo bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň kitaby bilen, sözü bilen, öz okuwçysynyň agzyndan eşiten sözü bilen näsede näme musulmanlar eşitdirdik. Hawa bizim işimiz ýetirmek. Hidayet Allah'dan. Şu zatlara inanyp ýörün, pire gol bermeli, rabyta edip ýörün, hatmy hajagan edip ýörün. Başga da kan edýän zatlaryňyz bar, giri tarikada girenler bilýändir, bidgat zikirleriniz bar. Hawa edýän işlerinizi Kur'an we sünnete göre delilini gözläň. Siziň edýän şu amallaryňyz sahabalar edipdirmi? Hawa Ebu Hanife edipdirmi rahimehullah? İmam Şafii, İmam Ahmed şu zatlar edipdirmi siziň edýän işleriniz? Eger haqqy gözleseňiz Allah Taala hem size näme haqqy görkezdir. Emma näme şu şeýdi ýaşap ýörseňiz näme şu bidgatyň içinde, hawa Allah Taala şirk goşup hurafatyň içinde Allah saklasyn, hawa soň gorkunç töwbe etmän ölseň. Bu bilmeýän doganlarymyza käbir soraýaňyz, nädip tanamaly, dogry ýollamy, ýalňyş ýollamy, o bidgatçy diýäňiz bolan. Näme musulman doganlar size bir tanamaklyň bir ýolunam öwretdigine eşitdiňiz. Şol bizde ýurdumyzda Türkmenistanda bolsun, daşar ýurtda bolsun, pire gol bermeli, aý plan etmeli, tasawwuf, sopçuluk diýip görenlerden ýeka soraý. Rabyta dogrymy, ýalňyşmy diýip soraý. Eger jahil bolsa, o bilmeýändir, oňa gurrun aýry. Eger şol öz ýollaryny öwrenip gören kişi bolsa, dogry diýdigi musulman doganlar bidgatçylygdyr, şondan sersap. Hawa rabyta etmek dogry, ol bol bir şey diýip başlasa, şol adam bidgatçydyr. Haýsy bir ahunyň ähli sünnet mi, ähli bid'at mi biljek bolsaňyz, şo bizim ýurtlarymyzda bar da, ahunaga rabyta näme diýendi? Rabyta diýilýän zat dogrymy diýip. Dogry diýse bil şol bidgatçy adam, şu ýalňyş düşünjede gezip boran adam. Goýanky diýişim ýalakka käbir zatlar halkyň öňünde ýürüýti açyklamaýarlar bular. Çünki näme? Gönüş zatlardan halka düşünürseler, halk şu polanjak gepine kulak asjak. Ýanky umumy ahlaqy gurrunlar, namaz, orada şoňa meňzeş umumrak gurrunlar edýärler. Emma ondan soň öz bir anamyna girenden soň, pirine gol berdirenden soň şeýdip ädim öz bidgatlaryna öwredip başlaýarlar. Buňa da dikkat edin musulman doganlar. We ýene gaýtalap aýdýan, musulman kişi din adyna edýän işini Kur'an we sünnetten delili bolmaly, selef-i salihinden, sahabalardan, tabiinlerden, etbaat tabiinlerden delili bolmaly. 4 mezhep imamlarymyzdan delili bolmaly. O niýetim gowdy musulman doganlar, o delilsiz bidgat zatlaryň ýerine düşüp ýörmeli däl. O haram zatlaryň bilinmeli, haram zatlaryň biri hem köp doganlarymyz bilme bidgatlar. Arak, şarap, nähili zina etmek, nähili haram bolsa musulman doganlar din adyna bidgat çykarmak we bidgata eýermek hem haramdyr. Alhamdulillahi Rabbil alamin.